Ol sabır edenlerin başına bir kıyınçılık gelende taqiq biz Allah'ın bendeleri ve biz elbette ona qaydyp bararız diýerler. Ine olara özlerinin Perwerdigary tarapyndan ýalka we rahmet bardyr. Olar dogry ýolda bolanlaryň hut özleridir. Taqiq Safa bilen Merwe depeleri Allah'ın goýan alamatlarydyr. Kim Allah'ın öýüne haç we umra ziyaretine etse, olaryň ikisini togap etmeginde arasynda ylgamagyna günah ýokdur. Kim öz islegi bilen haýyrly bir iş etse, elbette Allah edilen amalyň sogabyny dogry berýändir we bilýändir. Taqiq biziň inderen äşkär delillerimizi we kitapda insanlara anyk görkezenimizden soň dogry ýolumyzy gizleýänleri Allah'ın näletleýişi ýaly ähli näletlejiler hem olar näletlerler. Emma men toba edip özlerini düzedenleriň we hakikaty äşkär beýan edenleriň tobalaryny kabul ederim. Men tobalary kabul edicidirim, rehim şepaatlydyrim. Biziň ayatlarymyzy inkar edip kafir bolup ölenlere Allah'ın periştelerinin ve bütün insanların näleti bolsun. Olar ömürlük näletin azabyň içinde galarlar. Olaryň azaby hiç çaçan ýeňilleşdirilmez. Olara hiç ýylly möhlet hem berilmez. Siziň Hudaýyňyz ýekdetäk Hudaýdyr, Allah'dır. Ondan başga ibadete laýyk Hudaý ýokdur. Ol mehribandyr, rehim şepaatlydyr. Taqiq asmanlaryň we ýeriň yaradylşyna, giýje bilen günnüýüň çalyşyp durmagyna, insanlaryň hyzmaty üçin deňizde ýüzüp ýören gemilerde Allah'ın asmandan indirip onuň bilen ölü ýeri diýrelden suwuny, ähli canly jemendeleri ýeriň ýüzünde ýaýratmagyna, şemallary we asman bilen ýeriň arasyndaky hakyň emrine tabyn bulutlaryň ýöremegine, aklını ulanyanlar üçün Allah'ın barlygyny ve birligini aňlatýan alamatlar bardyr. İnsanlardan käbiri Allah'dan başgalaryny hem oňa deň tutup, olar goýa Allah'ny söýýän ýaly söýýärler. Emma iman getirenleriň Allah bolan söýgüsi olaryňdan has güýçlidir. Käşke Allah şärik boşup öldürüne zulüm edenler ahiretteki azaby gören watlary göz ýetirişleri ýaly ähli güýç kuwatyň Allah'ın kydygyna, Allah'ın azabynyň ören ýowuzdygyna göz ýetirsediler. Şol wagt Allah şärik boşmakda tabyn bolanlar özleriniň ýyllarına tabyn bolanlardan has daşda durandyklaryny görerler. Olar iki tarap hem azaby görendirler, olaryň aralarynda bar bolan ähli gatnaşyp kesilenler. Peýgamberler inkar edenlere tabyn bolanlar, käşke ýene bir gezek dünýä gelmek mümkin bolsady, olaryň bizden daş duruşlary ýaly biz hem olardan daş durardyk diýerler. Şeýdip Allah olaryň eden işlerini özlerine gam gussa edip görkezler. Ve olar soň hiç çaçan otdan, dowdakdan çykyp bilmezler. Ey insanlar! Siz yer ýüzündäki halal we arasy zatlardan iň, şeytanyň ädimleriniň ýygyna düşmän. Taqiq ol siziň üçin äşkär düşmandyr. Ol şeytan size diňe erwetligi, bozgoklugy we siziň bilmeýän zatlaryňyzy Allah'a garşy aýtmaňyzy emir edýär, isleýär. Olara kapırlara siz Allah'ın indiren zadyna tabyn bolun diýlenne olar. Ýok, biz ata-babalarymyzdan gören zadyna tabyn bolarys diýdiler. Eger olaryň ata-babalary hiç zada akyl ýetirip bilmän, dogry ýoly tapyp ben bilmän geçen bolsalar, onda hem olar tabyn boljaklarmy? Ol kapırlaryň misaly goýa gıýkylykdan we seslenişden başga zat esmeýän
mallara seslenýän çopanyň ýagdaýy ýalydyr. Sebäbi olar kapyrlar kerdirler, laldyrlar we kördürler. Olar hiç sada düşünmezler. Ey iman getirenler! Biziň size rızkal edip beren zatlarymyzdan iýin we eger diňe ýalňyz Allah wada edýän bolsaňyz, oňa şükür edin. Allah size maslagy, haram ölen maly, damak gany, doňuz etini we Allah'dan başgasynyň adyna damagy çalynan malyň etini haram etdi. Emma kim kyn ýagdaýda galyp, özgäniň hakyny iýmezden we çäkden geçmezden bulardan az mukdarda ýese bolan günah ýokdur. Taqiq Allah bağışlayıcıdır, rehim şefaatlıdır. Taqiq Allah'ın indiren kitabındaki ahir zaman peygamberinin häsiýetleri ýaly bir zady gizläp, onu seherce dünýewi baha behbide satyn alanlaryň garynlaryndaky iýçiýän zatlary otdan başga zat däldir. Kıyamet gününde Allah olar bilen gepleşmez. Rahmet nazaryny salmaz ve olar günahlaryndan aklamaz. Olara jebir jepaly azap bardyr. Ine olar dogry ýoly derek argynçylygy, ýalkawyň deregine adaby satyn alanlardyr. Olary dowda hodyna sabırly eden zat nämeke? Bu azap Allah'ın kitabı boş yere değil de hak ve hikmet bilen indirilenligi sebeplidir. Emma kitap meselesinde çaprazlığa düşenler elbette hakikattan daş bolan düşünşmezliğin içindedirler. Ýagşylyk, takwalyk diňe siziň ýüzüňizi namazda günnogor we günbatar taraba öwürmeňizdendir. Hakiki ýagşylyk, takwalyk Allah ahiret gününe, perişdelere, kitaba, peygamberlere inanyp Allah'ın razyçylygy üçin ýakyn dogan garyndaşlaryna, yetimlere, miskinlere, ýolda galanlara, dilegçilere we gullardan we ýesirlikden boýunlaryny azat etmekçi bolýanlara öz gowy görýän zadyny berip, namazy berja edip, zekat berýän, Allah'laşan ähdi peýmanyna wepaly, kynçylykda, hastalykda we söwüşde gadaşan wagtynda sabır edenlerinkidir. Ine olar dogurçul bolanlardyr. Olar takwalaryň hut özleridir. Ey iman getirenler! Ölüm meselesinde size kassas ağır almak ýazyldy. Azat adama azat adam, ula gul, ayala ayal kassasy bardyr. Emma öldürülen kişi öldürülenin dogany hosar tarafından bir zadyň hunuň deregine bağışlansa, onna bu meselede gelen alalaşyga laýyklykda, alalaşylan oňyn çözgüde tabin bolmak iň gowsudyr. Bu ýagdaýda öldürülen oňa kesgitlenen hunuň gowluk bilen tölemelidir. Bu Perwerdigaryň tarapyndan bir ýeňillikdir we rahmetdir. Kim bundan soň bu bellenen çäkden aşsa, onuň üçin jebir jepaly azap bardyr. Ey akyl eýeleri! Kassasyň ýöredilmeginde siziň üçin asuda ýaşaýyş bardyr. Bu siziň kassasdan gorkmagyňyz we beýle işlere baş goşmazlygyňyz üçindir. Siziň biriňiziň başyňyza ölüm gelen wagty, eger peýdasy degijek bolsa, ene ata, ýakyn dogan garyndaşa, dine laýyk görünüşde mirasyny bölmek barada wesiýet etmegi takwalar Allah'dan heder edýänler üçin borçdur. Biz kim wesiýeti eşitenden soň onu ütgese, wesiýet edýäniň edişýaly etmese, günäsi onu ütgedýänlere degişli bolar. Taqiq Allah ähli zady eşitýändir, bilýändir. Kim wesiýet edijiniň nähaklyga meýil etmeginden ýa-da günah sebäp bolmagyndan miras düşerlere nähaklyk etmeginden çekinip, olaryň aralaryny sağlasa oňa günah ýokdur. Taqiq Allah bağışlayıcıdır, rehim şefaatlıdır.